Essalawmaleýkum hormatly ildeşler! Şu gün 2026-njy ýylyň on dokuzynjy awgust hepdäniň çarşenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň platformasyna. Hormatly ildeşler ine şu günki biziň temamyz Türkmenistan galp ýurt. Türkmenistan strana lochatron. Ine şu barada gürrüň ederis. Men näme üçin şu zatlary diýýän? Men size birnäçe mysallar görkezeýin. Ine birinji bilen Türkmenistandan bir habar geldi. Men size şol wideony görkezeýin. Wideo däl-de, ýagny saýt görkezeýin. Ine üns beriň, hormatly ildeşler. Ine şu saýty görýäňizmi? Ine şu saýtda hormatly ildeşler, ine Türkmenistandan mesaj geldi. Myrat aga ine şu saýtda adamlary şu saýta getirip Türkmenistanda pullaryny alyp alýarlar. Birnäçe adam batdy, şuny bir aýdyp ber, seresap bolsun adamlar diýip aýdýar. Ine Türkmenistanyň içinde platforma açyp halka oturan ýeriňizde pul gazanarsyňyz diýip halky ynandyryp pul çöpleýärler. Her kimem ynanyp bir manadyny iki manat etjek bolup etdiler, goşulyp başlanlarynda platforma piramida diýenoklar ýa-da puluňyz köýýär diýenoklar, pylança ýyllyk şernamasy bar diýip pasport surat zat alyp çatyp berýärlerde telegrama geçirýärler. Telegramda-da ady Begenç Annaçary Mary welaýatynyň Mary etrabyndan diýip aýdýar bellisi ýok çynmy ýalanmy men birnäçe suratlary görkezeýin size häzir bir minut. Ine serediň şul mesažy görýäňizmi? Şu mesajda ne men şu ulanayım ýazylgy şu mesajda ýagny proýekt XR w Centralny Aziýa şowky put diýip garaz bular lohatron shema. Lohatron shema diýmek näme? Öňünden belli allup shema. Ine ikinji mesajyny görseň, ine şuraya ýazylgy. Pardon. Ine şul ýaly bire häzir men ulanayyn bir minut. Biriniň ady Liana, beýlekiniň adam Nazar öýdýän. Şular ine şu ýaly suratçylar iberýärler, birža diýip, biržada neme edýäňiz diýip, ýa adamlar alynýarlar. Ine şu bulam Liana. Onda diýmek birinjisi ýa Nazar. Ýa Ine şunty. Garaz birem Nazar, birem Liana. Ine şular näme edýär? Türkmen halkyny ýagny şu saýta getirip, üns beriň, şu saýt dürli dilleri bar. Üns beriň. Ine rus dilini goýsak, mysal üçin, saňa ime polisa parol bar. Hiç wagt şular ýaly bir serýozny saýtlar ýagny bir ynandyryljak saýtlar, ynanyp boljak saýtlar bular ýaly bolmaýar. Bul ýöne kartinka. Ine näme üçin? Sebäbi her wagt saýtlar edilende oň bir normasy bar Ýewropada, mysal üçin, bütin dünýäde. Anas diýýär, biz kimdigini, digimizi aýdýar, biz näme edýäs, näme size hödürleýäs we hemme zatlar şeýle ýazýar. Ýazansoňam bolsa, eger-de sen şul şu ýerde ýagny öz espasyň bar, espas personel diýmek, ýagny seň ýeriň, seň şu ýerde kabinetiň, kabinetine girip, ýagny registrasiýa diýilýär. Ne, şonuň üçin seresap boluň, Türkmenistan goragsyz. Türkmenistan goragsyz diýýänim, Türkmenistanda ine Gurbanguly maşyny, Serdar maşyny, o torpeda, oň gyz dogan maşyny. Bular özleri maşyny, bular banditler. Şu elbetde içinde-de prokuroram bandit bolýar, MHM-de bandit bolýar, adam talýar, polislerem bandit bolýar, sudlaram bandit bolýar, adam talap, kanunçylyk ýok, şonuň üçin korrupsiýa 100%. Eger başdakylar Öň ministr bolup ogurlan shemalaryny prezident bolup ýa-da milli lider bolup edýän bolsalar-da, gurluşyk edip şolardan ýegenler bilen, ýegenleriň firmasy bilen oň üstünden üç-bäş esse ýagty nemeleri galdyryp, býujetden pul alyp, töletirip, o ýerde-de paýlaşyp ogurlaýan bolsalar, onda olar işlerem ýok, halkyň ýagdaýy, halk ýagty näme edip ýör, halky kim aldap gidýär, Hytaýdan gelip aldap gidýär. Ünsem. Ýa bizde bir granitsa bolmaly-la, ýa serhet bolmaly, finansowy serhet, ýagny administratiwnyý serhet. Bul ýaly bolmaly däl. Elbetde, internetde lýuboý ýere goşulybam bolýar. Ýöne, ine, eger-de şo ýerde bizde finansowy polisiýa ýa-da şul ýaly düşündiriş berýän bir guramalar bar bolsa, adamlar ýüzlenerdi, şuňa ynansaň bolýarmy, şeýtseň bolýarmy? Olar düşündiriş bererdiler. Olar ýaly zat ýok. Biz segseninji ýyllaryň döwletiniň shemasy, sistemasyny ulanýarys. Şonuň üçin o sistema işlänok. Oň daşyndan o sistemany dolandyrýan iki sany bandit, ataly-ogul. Olar ýurt alýar, ýer, ýer baýlyklaryny çykarýarlar, satýarlar-da, býujete getirip o ýerden ýarýarlar. Ine bularyň esasy shemasy. Ol Arkadag şöhrat, o zatlar kartinka edýärler, kult ýasaýarlar, hiç bir adam kellesini aldyrmaz ýaly şolar hiç zat bilmeýär. Hökümet ýok. Hökümetiň içinde hökümet institutlary ýok. O diýmek näme? Premýer-ministriň instituty, kabinet ministriň instituty, ministriň ýaňky aşagyndaky departamentleriň öz wezipesi, öz ýaňky jogapkärçiligi, öz haklary, o haklar goralmaly konstitusiýanyň esasynda. Eger-de bir bagyşlan bolan pedofil seň prokuroryňy kowlap ýörse, suduň başlygyny kowlap ýörse, o ýerde näme sen näme garaşýaň? Hiç zat. Şonuň üçin 60 golaý prosent biziň watandaşymyz Türkmenistany terk edip gitmeli boldy. Ine ildeşler ýagdaý şeýle, gynansak-da. Waleýkim essalam. Ine ýagdaýlar şeýle, men häzir TikTok-am açjak. Şonuň üçin TikTok efirem başlar. Hem TikTokda, hem YouTube'da, hem birnäçe kanallarda biz alyp barýar, Facebookda, Instagramda. Näme soragyňyz bolsa TikTokdan giribilseňiz TikTokdan sorag beriň. Giribilmeseňiz ine nemeden Türkmen sesi diýip ýazsaňyz TikTokda bizi tapyp bilersiňiz. Ine şu ýaly wakalar bolup geçýär. Men diýjek bolýan zadym Türkmenistanyň içinde kanunçylygy gorap ýa düzgünçiligi gorap bir gurama ýok. Polis, MHM, prokuratura, sudlar bular diňe özleri öz pul gazanmak üçin. Eýýäm olar ýagny şu gün işe başlandan mysal üçin prokuror işgäri, polis işgäri, MHM ýa sud işgäri şoň alýan aýlygy şoňa ýetenok. Eýýämden birinji günden ony ýagny şeýle bir ýagdaýa şertlere salýarlar, hökman wzýatka almaly, hökman parahorçylyk. Näme üçin? Sebäbi pul ýok. Türkmenistan bankrot. Ynanyň, Türkmenistan şeýle bir bankrot, men aýdar ýaly, şuna Gurbanguly Berdimuhamedow şu güne getirdi. Ogry. Men näme üçin şeýle diýdim? Konwertasiýa ýok. Haýsy döwletde, Sowet Soýuzynda bolan döwletlerde bizem şonda boldy, biz deň çykdyk. Ýagny biziň bir sistemamyz boldy, ykdysady sistema, syýasy sistema, sosial sistema. Bir. Bir bada çykdyk. Hemme ýerde konwertasiýa bar ýyllar boýy. Bizde ýok. Näme üçin ýok? Sebäbi siz baýarsyňyz. Ýa siz birden konwertasiýa bolup etjegiňizi edersiňiz. Gorkýarlar, sizi dolandyryp bilenoklar. Sebäbi bular nekompetentny. Şonuň üçin konwertasiýa ýok bolmazam garaşmaň şularyň gurlan şularyň guran ykdysady sistemasy konwertasiýany saklap bilenok. Şonuň üçin bular näme edýär gijesine MHM polisler bilen birnäçe million dollar alýarlar-da agşam walýutçikleri paýlap olarda 50 teňňeden köp gazanma nyrh şeýle diýip MHM polis kesgitleýär walýutaň kursuny. Haýsy döwletde bar şular ýaly bikanun? Şony edende eýýäm şulary tussag etmeli. Ýa ol nelegalny operasiýa. Ol biziň ykdysady sistemadan çykyp, gara bazarda garadan aýlanýan pul. Bütin dünýäde olary kowulýarlar. Türkmenistanda hökümediň özi edýär. Onsoň hökümet kim bolýar, banditlermi ýa ýok? Ikinji, sen hem Türkmenistana pul geçirjek bolarmy? Ýa Türkmenistandan daşyna çykaryp pul geçirjek bol? Korşotlar bagly. Türkmenistan sanksiýada. Bir topar banklar, ylaýta-da Deutsche Bank sanksiýa goýdy. Korşodam ýapdy. Şular indi öz finans operasiýalar etmek üçin Dubaýa gidip şod açýarlar. Hökümede how. Sebäbi başga ýerde Ýewropada açylanok. Şo ýerden garadan aýlaýar. Hemme zat. Bulam garaňky. Üçünji, Türkmenistanyň býujeti. Hiç bir gördüňizmi býujet? Ýok. Hiç bir biri bir prezident hökmünde ýa birinji ministr hökmünde prezident ýa ataly ogul jogap berdimi ine býujeti şuraya kabul etdik, ine şu şuraya zady etdik, oňardyk, şuny oňarylmadyk, şunça sowduk, şunça pul şuňa gitdi, şuňa gitdi, welaýatlara gitdi, köprülere, oňa muňa diýip hiç bir otçýot beren barmy? Ýok. Sen Serdar Berdimuhamedow otçýot sorasaň, Debet kreditiň tapawudyny bilenok. Bilenok o zatdy. Hiç wagt okuwyny geçirenok, hiç wagt ykdysady tarapdan işläp görenok, firma alyp açyp görenok, kredit aýlap görenok, bir edarany aýlap görenok, adama aýlyk berip görenok, bilenok o zatlary. Buhgalter bilen gürleşe bilmenok. A buhgaltera aňyrda dur, sen maliýe ministrligi doldurmaly. Sen ykdysady ministrligi dolandyrmaly. Sen hojalyk ugrunda ulgamlarda işleýän guramalary, ministrlikleri dolandyrmaly. Sen eger hojalyk işlerini, tehnologiýany bilmeseň, pagta öndürilişi, bugdaý öndürilişi ýa başga nebit, gaz çykaryp öndüriş tehnologiýany bilmeseň, a sen näme maslahat berjek olara? Bulam bir. Ikinji, şul pudaklary esasy seň etmeli zadyň finansirowanyny barlamaly we zamply sikl etmeli. Satylan zatlar gelmeli, şolara inwestisiýa etmeli we arasynda tapawut galmaly, girdeji galmaly. Stabilisasion fond döretmeli. Erteki gün şu ýaly ýagdaý bolanda, Türkmenistan batanda şu stabilisasion fonddan pul çekmeli. Ol ýaly zat ýok. O buluň kor şotlary ýok. Ine sen şu gün Ýewropada ýaşaýaň, seň şu bankyň şoduň bar, o şotdan sen konwertasiýa edýäň, töleýäň, bütin dünýä töleýär. Türkmenistanda ne biziň watandaşymyz töläp bilýär, konwertasiýa, ne-de hökümet. Hökümet gidip Dubaýdan garadan, ýagny porşot açýar. Döwlet dolandyrmak üçin. Bular şeýle bir bikanun, şeýle bir ýagny gowşak ykdysady, sosial, syýasy tarapdan Türkmenistan bankrot. Indi şu güne ýagny stomatolog Gurbanguly Berdimuhamedow getirdi. Oglanam näme üçin goýdy? Sebäbi wezipeden gorkýar, sebäbi Nyýazow öldürdi ganhor. Oňa ömürlik basylmaly. Pereworot etdi, oňa ömürlik basylmaly. Döwleti basyp aldy, oňa ömürlik basylmaly. Bir ýedi gezek konstitusiýany çalyşdy, oňa ömürlik basylmaly. Bikanun ýagdaýda pullary sowup ýör, Arkadag şäherine ömürlik basylmaly. Maşynlar münüp drive edip ýör, ömürlik basylmaly. Haky ýok oň. Günde konstitusiýany bozýar. Jenaýatçy. Ugalownyý. Onsoň siz näme garaşýaňyz? Aý arkadagym çözer. Siziň arkadagyňyz ýok-a. Hemme arkadagyňyz oppozisiýa. Siziň problemaňyzy aýdyp berýär, bütin dünýä ýaňlantdyrýar, size seredýärler, ýa hökümet ylgaýar gorkup. Başga arkadagyňyz ýok-a. Dogrudan hem şeýle ýagdaýlar. Indi başga nämä seretseň, men ýaňyja düşündirdim, pul çykyp çykaryp bolanok, geçirip bolanok. Türkmenistana pul iberjek bolsaň gemoroý. Bir ýerden iberjek bolsaň sen nelegal adamlary tapyp, şoň üstünden, ýa daýza bankyň üstünden etmeli. Nirde bar şular ýaly dükan şu Türkmenistanda? Türkmenistanyň içinde walýutany nelegal çalşyp ýörler. Nirde bar şular? Türkmenistanda. Näme üçin şony ofitsialny çalşyp bolanok? Näme üçin her çalşandan hökümet ýa nol bäş prosent, bir prosent pul alyp ofitsialny ýa adamlar çalşdyryp berip usluga ýa serwis edip pul gazanmaly. Näme üçin gazanmaly? He bilenok, sistema ýok. Üçünji. Indi bolýar. Konwertasiýa ýok, ýagny Türkmenistanda kanun ýok, adalatlyk ýok, baryp öz haklaryňy kanunyňy gorar ýaly. Okey. Türkmenistandan içen çykyp bolanok. Wiza gerek. Gadagançylyk. Nirde bar şular? Ha sen Özbegistana baryp gaýt, özbek bolsaň. Girýäň, çykýaň. Gazagystana baryp gaýt, girýäň, çykýaň. O, Afganistana baryp gaýt, girýäň, çykýaň bilýän. 45 ýyllap uruş boldy. Täjigistanda diktatura. Şolar girýäň, çykýaň bilýän. Problem. Näme üçin? Kontrol edýär, gorkýar halkdan. Halk meni ertir ýaňky bular çykaryp, ertir oppozisiýa bilen birleşip birden meni gelip neme edip gidäýmesin ýa oppozisiýa geläýmesin diýip gorkýar. Eger gorkýan bolsaň, näme duranda döwlet? Hemme zady gorkup, gysyp, gysyp, gysyp durýan bolsaň, a döwlet ösermi? Elbetde. Ine, şoň üçin men aýdýan, Türkmenistan bu lohatron. Näme edýärler? Adamlar bugdaý ekýär, pagta ekýär, önümlerini alýar, gyryp gaýýarlar, ýaňky alyp gaýýarlar önümleri. Sen pagta, bugdaý ekip zat edip sen baý bolma, ynanyň siz 31 ýyl Türkmenistan özbaşdak boldy. 31 ýyl, 91-nji ýyldan, pardon, 36 ýyl, 35 ýyl. 35 ýyl. Şu güne çenli biziň daýhanymyz baý millioner bolmaly. Siz garyp. Näme üçin garyp? Şu ýerden alýan zatlaryňyzy satanyňyzda bir köpük düşýär. Zordan ýylyňyzy geçirýäňiz. Ynanyň, oba hojalyk işinde işläniňde 60-70 prosenti el işine, ýagny daýhanyň goýan goşanyny, ýagny 60-70 prosent girdejiden şolar almaly. Alýaňmy şony? 3 prosent, 5 prosent. Hiç wagtam baý bolmaň. Ömürlik siz ýaňky rab gulçulykda. Ine, näme üçin sistema köne. Ýerleri size bermez, ölse-de. Öz ýaňky prokuraturanyň üsti bilen, häkimiň üsti bilen öz nemelerine berer-de size arenda berip goýar. Siz ömürlik arendada. Beýle bolmaz. Ýer daýhanyňky. Daýhandan gowy ýere seredip bilýän ýok adam. Waleýkim essalam hemmäňize. Şonuň üçin biz bir zada düşünmeli. Bize reforma gerek. Reforma, reformalar bolmasa biz kösener. Ösüş hem bolmaz, hiç zat. Reforma etjek bolsaň şu ataly ogluny aýyrmaly. Başga zat ýok. Ýa şular böwet bolup dur Türkmenistanyň ösüşine, her bir adamyň ösüşine böwet bolup dur. Konwertasiýany ýapdylar. Pul geçirip bolanok. Hiç hili ynanyň, Western Union-dagy bir ölen döwletlerde bar Türkmenistanda. Näme üçin? Konwertasiýa ýok. Konwertasiýa edip walýuta walýuta o ýerde konwertasiýa-da gerek däl. Dollar gelýär, dollar gidýär, walýuta gelýär, walýuta gidýär. Sen ýöne prosentini alyp otyrsyň. Gazanmaly zatlardan hatda şonam oňat bilemok. Näme üçin? Sistema işlenok. Ýa gelen walýutany derrew ýaňky alyp gidýärler Merkezi bank boldy pul ýok. O görgüli içinde alýan adam manatda alýar üç ýarym. Soň nägiligini bildirýär o Western ýapyp goýberýär. Ýa finans sistema ýok. Finansowy stabilnost ýok. Indi men düýn bir çykyş görkezdim Gurbangulyň. Üns beren bolsaňyz şo ýerde aý her kimler işlänok, kimi görseň başlyk boljak bolýar, ýeri eýesine bermeli, başlyklary azaltmaly diýip sokraşeniýe etjek bolýar. Sebäbi pul ýok. Hemme ýerde sokraşeniýe. Hemme ministrlikde sokraşeniýe. Pul ýok. Götür bilenok. Üns beriň. 700-800 dollar bermeli aýlygyny 100 berýär. Ýa-ki 7-8 etse pes berýär. We şonda-da bankrot. Galan pullary ýene Arkadag şäheri we öz ýegenleri bilen ýaryp ýör. Ine, pullar nirde? Men düýn görkezdim. Ýörite men ofitsialnyý istoçniklerden aldym. Ofitsial maglumatlary aldym, ulandym. 131 bitin 5 milliard manat gelýär býudjete welaýatlardan. Welaýatlara diňe Mary welaýatyna 2,9 milliard gaýdýar. Ýagny 2,5 prosent. Bagyşla seniň nebit gazyňy alýaň, seniň ýaňky pagtasyny alýaň, bugdaýyny alýaň, hemme zadyny alýaň, iki bitin ýarym prosent yzyna gaýdýar. Galany Arkadag şäheri. Bize näme gerek Arkadag şäheri? Bize welaýatlarda, etraplarda 60-70 prosent adamlar ýaşaýar. Türkmenistanyň möçberine ýa Türkmenistanyň eger tutuş halkyny alsak 60-70 prosenti oba hojalygynda ýaşaýar. Ýa obalarda. Girdejisi hem şondan gelmeli. Olarda girdeji ýok. Olaryň hem nemesini moşennikler ýaly ogurlap gidýärler, lohatron ýaly. Tohum alanda 30-40 prosentini berenoklar, eýýäm şo ýerde ýaňky korrupsiýa gidýär, ogurlyk gidýär. Traktor zat berende öz puluňy goýmaly, o ýerden ogurlyk gidýär. Suw alanda hemme zadyny özüň tölemeli. Ýaňky şo ýerde nasos döwülse-de sen tölemeli, hökümete derek. O ýerden hem ogurlyk gidýär. Ertir ýygym bolanda saňa bir mize goýýarlar, zordan ýaňky öz býudjetiňi saklar ýaly bir 100-150 dollar gazanyp. Ine men daýhandan öwreşdim-de. Biz diýýär bir ýyl işleýäs diýýär Myrat aga. Bir ýyllap işlänimizde bir 300 dollar alýas. Indi 300 dollary sen şol 7 aý, 8 aý işleýäň. 8-e paýlasaň näçe bolýar? 50 dollar aýyna. Sen 50 dollar aýyna 8 aýda. 12-ä paýlasaň näçe bolýar? 25 dollar. Nirede bar bu? Aýyna 25 dollar daýhan alýar. Hiç ýerde ýok. Sen ekýäň, öndürýäň, sen öndüriji, sen zawod ýaly öndürýäň ýagny. Sen 25 dollar aýyna. Zawoda ýöne gidip işläňde sen 200-300 dollar aýyna. Ine daýhanyň ýeri. Olam 60-70 prosent biziň halkymyz. Men şoň üçin diýýän, Türkmenistan lohatron. Moşennikler. Halkam alýar, daýhanlaram alýar. Oň daşyndan başga Merkezi Aziýanyň, ýagny Hytaýyň lohatronlary gelip, Türkmenistany ýene lohatron edýärler, ýaňy jogap berdim. Ine, Türkmenistan. Onsoň görgüli o Berdi Begmedow ýaly Türkmenistanda biznes etmän daşyna gidýär. Uruşyň ýaňky uruşyň sebäbine girip, bir topar slatlary ýarýar, aglap internetde. Elbetde. Öz döwletinde edilenok. Öz döwletinde hany asuda asman, parahatçylyk edilenok. Asuda asmançylyk aýdýan-da. Parahat asman, asuda asman. Ynanyň. Asuda asman, parahat asman. Öňem bar, sowet soýuzy. Ondan daşary Nyýazow şuny berkitdi. Nyýazow neýtralitet alyp berdi. Gurbanguly däl. Gurbanguly ýöne Nyýazowyň goýup edip giden zatlaryny peýdalanyp gitara çalyp aýlanyp ýör. Ine men gitara çalanyny gördüm, goýdum wideoda görersiňiz. Ine. Şonuň üçin Türkmenistan lahat bol. Ynanaňzokmy? Ine men size ýene bir wideo görkezeyim. Ynanmasaňyz. Müşderiler salam älek eziz we mähriban watandaşlar. Salowmaleýkim ezizler. Salowmaleýkim hormatly müşderiler. Salam älek eziz we mähriban watandaşlar. Gurbanlam şeýle başlaýandyr. Salowmaleýkim eziz watandaşlar, mähriban watandaşlar. Milli Kanadaly Meýlis Dubaý Salam aleýkum. Gözel ýurdumyza gözel ülkämize Dubaýdan gowy maşynlar ugradýan gardaş. Işiň ugruna bolsun janyň sag bolsun edýän işiňde kemal tap. Köplenç maşyn ugratma gardaşym gardaşym garaşyp. Ine Türkmenistan prezidentiniň çykany Baýramow Nurýagdy 314 adamyň ýaňky puluny alyp gaýtaryp berenok we moşennik we baryň ýok boluň diýýär. Ol orslar diýýär ýa proşaýu wam dolgi. Ýaňky men öz bergilerimi size bagyşlaýan diýip. Ýaňky sizden aýyrýan diýip özi çözüp berdi. Oňa prokuratura da baryp bolanok, suda da baryp bolanok, MHM-de baryp bolanok, polisiýa da baryp bolanok, prezidente ýazsaň ümsüm bolýar. Nirde bar şular? Nagly konkretno moşenniçestvo edýär. Men diňe Gurbanguly ogul bilen däl, gyzam moşenniçestvo edip ýör. Türkmenistanda bar ýerde ulanyp bir ýer sokup bilse şo ýerde bir zat alyp bolýan bolsa sokup aýlanyp ýör. Ýegenleri, o Dubaýdaky ikinji gyzynyň äri bütin Gurbangulyň pullaryny saklap ýör. Şu ýerde moşenniçestvo edip ýörler. Hemme Dubaýdaky zatlar şolaryň üstünden geçýär. Ýagny hemme. Şu Türkmenistan biri bir zat iberýän bolsa şolaryň şolara pul berýär. Elbetde şulam şolaryň bilen ýaňky biznes edip pul ogurlap paýlaşyp türkmenlere eziz mähribanlar ediljek zadyňyz ýok problema ýok bize pul töläň biz size maşyn bereli diýip bir üç sanysyna maşyn berýär-de görkezýär maşynlary berdik diýip galanynam pul aýyp ýygnap goýberýär. Bul ogurlyk bul moşenniçestvo. Mysal üçin sen ine maşyn aldyň zat etdiň bir saý sebäp boldy beribilmediň bolýa men bererin diýip düşündirýäň o bir problema. Ýöne bul ogurlyk başdan aýagyna çenli ogurlyk. Ine Türkmenistan. Diňlädiňmi soňuna çenli? Ine Meýlis, Polirowkada otyrys. Edil şuň reňki ýalam, şoň reňkem deň. Bişýänýäň aşagynda, gör-le. Polny polirowka edip otyrys. Indiki wideony görkezeli. Şu babatda biziň halkymyz näme edýär? Biziň halkymyz kösenýär. Üns beriň. Çagalar bilen. Köçeden çykyp boldular bizi çagalar bilen. 20 ýyldan bäri şu öýde ýaşaýan. Biz çykyp boldular ine. Su biziň adalatly su. Ýa şu arkadagymyz bar, Hudaýa şükür. Köçeden çykyp boldular bizi çagalar bilen. Men häzir ýaňky kommentarlary görkezeyim, onsoň ýene düşündirip başlarys. Agzybir bolsaňyz polisiýa işgärlerinden gorkup gelýär. Gaty dogry belläp geçdi. Hemmäňiz bilýäňiz polisiýa töhmet atyp raýata ysarýar emma hiç hiç kim goşulanok. Elbetde. Myrat aga halk bilýär olaryň kim çiligini. Aýdyp aýdyň halk nireden we nämeden başlamaly bu haramlary. ýok etmek üçin. Gaty dogry sorag. Geliň şu barada biz häzir gürleşeliň, sebäbi gaty wajyp. Ine, hormatly ildeşler, men size aýtdym, 27-nji oktýabrda biz öňe çykdyk. Indi men daýhanlara ýüzlenýän, Türkmenistanyň hemme raýatlaryna, hemme graždanlaryna, şu türkmen bolsun, türkmen däl bolsun, Türkmenistanyň pasporty barmy? Türkmenistanda. Ine, 23-nji häzir men size aýdaýyn, 23-niň 24-nji sentýabrda Halk maslahaty bolar. Bu diýmek näme? Halk maslahady Nyýazow Gurbangulam diňe öz ýaňky çözgütleri çözmek üçin Konstitusiýadan ýokary goýup, oňa-da bir ýörite wezipe berip, ýaňky status berip, Konstitusiýany basyş edip, şol ýerdäki aşagynda prezident bolsun, premýer-ministr ýa parlament bolsun, şolara täsir edip, şol ýerde çözgütleri alyp, ýerine ýetiriş hökümet etdiler, parlamentden hem, prezidentden hem. Özi prezident, ýöne özem şo wagtda halk maslahatynyň başlygy. Indi Gurbanguly näme? Öň prezident bolup halk maslahatynyň başlygam boldy. Iki, iki, iki wezipäni saklady. Premýer-ministr, halk maslahatynyň başlygy we prezident. Indi demokratiýa zat diýip, ogluny prezident edýär, özi halk maslahatynyň başlygyny goýýar, oglam premýer-ministr. Indi gördi, bulam işlänok. Sebäbi halk galyp başlady. Oppozisiýa güýçlenip başlady. TikToklar dolup başlady. Bir topar problemalar Türkmenistanda çykyp başlady. Ynanyň, OON-yň başlygy Guterriş muňa näme diýýär? Olara zapis edipdiler. Şeýle diýýär, Eger-de siz informasiýany içinden çykaryp başlasalar, saklap bilmeseňiz, menem aýdaryn siziň edýän haramlyklaryňyzy diýip aýdýar. Şonuň üçin şonuň üçin ine esasy režimiň duran fundamenti Siziň informasiýaňyz beklenir. Biri TikTokda bir zat goýsa ýa biri Türkmenistan boýunça daşary ýurtda aýtsa, derrew maşgalasyna, öýüne baryp, häkim diýdi, o diýdi, basyşlar edip, şul haýsy ýagdaýda gorkýar? Häkimden gorkýarmy? Häkim eltýärler. Ýaňky polisden gorkýarmy? Polis eltýärler. Şony gorkuzyp saklamaly. Ine biz şol ýaňky betondan binany ýarmaly. Ine şonuň üçin internet ýok. Gorkýarlar. Oppozisiýany görse ýürekleri durýar. Halkdan gorkýarlar. Ýanyndaky aýlanyp duran halkdan. Şonuň üçin ýanyna baryp gürleşip bilenoklar, el berip salamlaşyp bilenoklar. Daşdan adam ýanyna getirenoklar, gorkýarlar. Diýmek režim gowşak. Hany Saddam Hüseýin al, entäp ýör, nirä barsaň urşa baryp aýlanyp ýör. Olar hakyky diktator, bular diktator. Nälaja edeýin. Şonuň üçin bize şulary ýeňmek has aňsat. Bular bir nälaç edeýin. Ataly ogul. Gijelerine bunkere girip ýatýar. Gorkup. Ýaňky aýyndan bunker bar. Oň açarynam diňe bir ahranaň birine berýär. Aýalyna-da, çagalaryna-da berenok. Ogluna-da ynananok. Ine şu ýaly haramzada. Her welaýatda munisipalnyý sadik ýaly çagajyklary bar maşgalalarynda. Muňa aýalam hiç zat diýenok, aýalam bizar şundan. Ine şol ýaly bir haramzada, jenaýatçy. Ganhor Nyýazow öldürip beren. Şu güne çenli Nyýazow öldürdim diýip şuň adyny tutan ýok. Ine oppozisiýa bolup biz subut etdik, görkezdigem, düşündirýär. Ine indi şu ýagdaýda näme? Halk maslahaty boldy. Halk maslahat diýmek bir özi häkimlere basyş edip, maňa bir loýalny, maňa ynanýan, maňa meni öwüp bilýän, meň näme diýenimi edip bilýän adamlary saýlaň ýaşululardan. Ol ýallak ýaşulular getiriň meň ýanyma. Men olara medançylyk bererin, men aýdan zadymy neme ederler, gol çekerler, elini galdyrarlar. Şonuň üçinem men bütin halkyň adyndan şu netije alyndy diýip Bütin dünýäni aldarmy we döwlede basyş edermi? Şonam edip gelin şu günçe. Indi biz näme etmeli? Halk maslahaty. Kim halk? Şu ýerde üýşen bir 150 adammy ýa bütin 4,5 million halk halk? Elbetde biz. Elbetde biz çözmeli şony. Ol ýallaklar, ýallak ýaşulylar, pampers ýaşulylar üýşüp bize derek biziň durmuşymyzy, biziň ykbalymyzy Döwlediň ykbalyny çözüp goýberýärler, ýa Gurbangulyň aýdanyny edip goýýarlar, tamam, gutardy. Geljek bäş ýyl, on ýyl Türkmenistan ýatdy, geljegimiz ýok. Şony etdirmeli. Olam kanun esasynda. Üns beriň, şul häzirki geçiriljek Halk Maslahatyna bir sany ýaşulyny çykardyp, Ýagny, aý bize pensiýa gerek däl, ine hökümet işleýän adamlara pensiýalar gerek däl, ol hökümetde işleýär we hökümetden çyksa oň hemme zady bar, işläp bildi, zat edip bildi, pensiýany kesjek bolýar. Bir. Ikinji, pensiýaň ýaşyny ulaltjak bolýar. Ýene bäş, ýedi ýyl, on ýyl goşjak boldy. Ohow, Türkmenistan ofitsialno 62 ýaş diýýär, ýöne biz 55 hem ýaşamyzok. Ortaça alsaň, Türkmenistan 55, 52 ýaşynda ölýär. Sen pensiýa ýetip bileňok. Häzir 60 ýaş ýetdi. Nähili ýetjek men? Bir 10 prosenti ýeten bilen 90 prosent ýetmese ýetdik däl ol. 60-70 prosent şoňa ýetmeli. Ine bärde pension bolsa men 62-de çykyp bilýän. Indiki ýyl men çykyp bilýän pensiýa. 65-de çykyp bilýän. 65 çyksam meniň pensiýam azajyk köpelýär. Ine şu ýaly ýagdaý bolmasa bärde hemme zat gymmat. Hemme zat ýaňky neme. Türk baýlyk ýok Türkmenistan baýlygy. Ine 62. Bir. Ikinji şu ýerde ortaça pensionerler 95 90 ýyl ýaşaýar. Türkmenistan ýaşaýan 90-95 ýyl 90 prosent. Ýok. Olar ýaly bolsa köçeler dolardy ýaşululardan. Ýok. Kimi görmeseň häzir rak, kimi görmeseň başga keseli, medisina gowy däl, medisina saklap bilenok adamlar ötüp otyr. Siziň dogan-garyndaşlaryňyz berýär, öz maşgalaňyz Türkmenistanda. Bäşinden üçüsi bolnoý. Ýa dogrymy? Bulam köpe giden. A biz 80-90 prosentini gürrüň edýär. Eger bäşden üçüsi bolnoý bolsa, onda seň 20-30 prosentiniň bir şansy bar, 70 ýaşa barar ýaly. Galany o şansam ýok. Şonuň üçin biz pensiýany, pensiýa ýaşyny galdyryp bilemzok. Biz oňa ýetip bilmeris. Türkmenistan bankrot bolansoň, şu pensiýa bermejek bolup şony edýär. Sen ýaňky pensiýa diýip geçirýäň, geçirýäň, soňunda ölüp gidýäň, şo pullar hökümete geçip gidýär. Indi şony etjek bolýar. Birinji, pensiýany, pensiýa ýaşyny galdyrjak bolýar. Ikinji, hökümet işgärlerine pensiýany aýyrtjak bolýar. Olam öz inisiatiwasy däl. O Gurbanguly milli lider atdan at çapyp, at çapyp gelýär. Iki sany ýaşuly haýyş edýär mundan. Aý bolýar, ýaşuly haýyş etse menem ederin diýip, bize kino görkezýär. Spektakl. Idiot-da. Bizem idiot diýip hasap edýär. Beýle bolmaly däl. Biziň sözümiz bolmaly, biziň pikirimiz bolmaly. Biziň Halk Maslahatynyň adamlary, ýagny şu ýere ýygnanan adamlar halkyň ýagdaýyny beýan edip, halka kömek edip, çözgütler bermeli, ýa nädogrymy? Ine şonuň üçin hemme etraplardan siz Halk Maslahatynyň ýaşulularyny tapýaňyz. Eger-de moşennik, ýallak bolsa, öz ýaşulyňyzy saýlaýaňyz. Öz ýaşulyňyzy saýlap, şo ýere iberýäňiz. Öňündenem hekimlere aýdýaňyz. Prezidente aýdyň şu gidýä indi, o gidenok. O baryp ýallak, düwünçege gidýä, ýaňky o ýerde gelensoň näme bolanynam aýdyp bilenok, konsert boldy, o tans boldy, Arkadagda gygyryp şoň bilen boldy. Men ýedi sagat oturyp siýip ýetişmedim boldy başga zat ýok. O zatlary aýyrmaly. Indi o zatlara rugsat bermeli däl Gurbanguly Berdimuhamedow. Şolar ulanyp siziň adyňyzdan, üns beriň, siziň adyňyzdan karar çykarýar. A siz yrzamy şo karar bilen? Ýok. Diýmek näme etmeli? Halk maslahatymy? Biz halkmy? Biz şo maslahata barjak. Etrapdan adamyňyzy saýlaň, şo barsyn. Eger-de ol adamam gorkýan bolsa, göni, gönden-göni köşge barmaly. Şu halk maslahaty geçýän ýerde üýşüp biz halk maslahaty etmeli. We prezidente aýtmaly, oň atasyna aýtmaly, sen kimiň lideri? Şu halkyň lideri dälmi? Sen diňlemeli bizi. Şuny et, şuny et, şuny et, şuny et diýip. Men size diýemok, baryň, agdaryň hökümeti, ýakyň, goýuň. Ýok. Kanun esasynda halk maslahat diýýärmi? Bir topar adamlaryň adalatlygy ýok. Ýaňky jaýyny aldylar, köçä kowdular, jaýyny ýaňky döwdüler, sudda adalatly galyp. Ine, şans baryp köşgüň öňüne, ýa köşgüň öňüne däl-de, Halk Maslahatynyň binasynyň öňüne baryp, şo ýerdäki deputatlara aýtmaly, men geldim, meň maslahatym şul, şuny sen häzir ýygnakda ýa geçir. Eger-de şo ýygnakda siziň soragyňyz çözülmese, onda olary aýyryň. Şo ýerde ýygnak geçirip, siz özüňiz aýdyp bilýäňiz. Oňa prezidentem dahyly ýok, Gurbangulyň dahylam ýok. O Halk Maslahatyny halk saýlaýar. Maslahatçylary. Prezident saýlanok ony. Şu güne çenli Gurbanguly hekimler aýdýar, götüň berde maňa bir sany tap. Ýalaklardan. Tap getirýär, olar-da ýaňky baýrajyk düwünjek berýär. Oňam ogly biznes edýär zat edýär. Oň arkasyny tutýar zat edýär, boldy. Oňa-da geregi şol, boldy. Olam moşenniçestvo. Olam korrupsiýa. Gizlin korrupsiýa. Bize gerek ýok olar. Ine şoň üçin halk maslahaty bolanda biz dymyp otyrys. Halk maslahaty biziň maslahatymyzy näme üçin olar edýär? Şoň üçin men size çagyrýan. Köşgüň öňüne barmaly. Halk maslahatynda. Halk maslahatynda şo ýerdäki etrapda, welaýatlarda ýa-da obaňyzda halk maslahatyna adam saýlap ibermeli. Onam aýtmaly häkime, üýşüp hat ýazyň prezidente, ine biz saýladyk halk maslahatyna adamymyzy. Şu biziň pikirlerimizi size aýdar diýip ibermeli. Ol adamam tapylmasa, gorkulýan bolsa, göni öňterekläp hemmämiz gitmeli. Ýa welaýada, welaýat ýa häkimlige baryp aýtmaly, ine biz geldik halk maslahatyna. Ýa-da köşke. Köşk, ýa köşk, köşk diýýänim halk maslahatynyň binasynyň öňüne. Has gowy. Siz saklap biljek konstitusiýa öňünde hiç kim haky ýok. Siz halk maslahatyna barýaňyz. Siz şu halk maslahatyny baýram edýäňiz. Sebäbi bütin halk bolup baryp şoňa goşulýaňyz. Eger-de idili prezident bolan bolsa, ede idili bir milli lider bolan bolsa begenerdi. Ohow, halkym geldi, geliň maslahatlaşaly. Men şo ýerde bagyşlaň welin, Hudaý saklasyn, men şo ýerde milli lider bolan bolsam, Edil köşgüň öňünde bütin dünýä görkezerdim. Geliň adamlar, dawaý saýlalyň şu ýerden bir on bäş-ýigrimi adam bir ýaňky gürläbiljek, çekinmän aýdybiljek dogry zatlar. Dawaý ine getiriň şu ýere, özem açyk efirde edeliň we şularyň tekliplerini şu ýerde karar çykaryp, siz eliňizi aldyryp ýaňky rişeniýe çykaryň. Netije çykaryň. Çykardyňyzmy? Ses berip çykardyňyzmy? Boldy men şony borçly etmäň. Ine, hakyky narodowlastiýa diýýär. Halkyň döwlet dolandyryşy şol. Bolmazam şol. Şony ulanýar şu bütin dünýäde şony edýän diýip ulanýar. Ýallaklary getirip düwünçekleri berip bir sany haly berip ol awazak edip şu ýerde ýaş gyzlary ol beýleki gruppasy bar tansçy gruppa. Olam bir müňden satýar şolar olam keýp çekip gelýär boldy. Aý gül ýaly Biziň halk maslahatynyň ýaşulymyz özem neme bizem gül ýaly diýip gezip ýörler sebäbi biz hiç zat diýemok. Şonuň üçin ine size haýyşt birinji biz goşulmaly şu halk maslahatyna. Biz etdirmeliler. Şo ýerde pensiýalaryny aýyrjak bolýar hökümet işgärleriniň. Şo ýerde häkimlikdäki adamlary hökümetdäki işleýän adamlary sokraşeniýa çykarjak bolýar. Işsiz galarsyňyz sizem. Üçünji şo ýerde, ýagny pensiýa ýaşyny aldyrjak bolýar. Dördünji şo ýerde öz gyzyny goýjak. Ine onuň näçe halk maslahaty geçirişi. Bolmasa şu güne çenli näçe halk maslahaty geçdi? Hany bir zadyňyz üýtgedimi obalaryň, obalaryňyzda, şäherleriňizde, ýa-da ýaşaýan ýeriňizde? Ýok. A näme üçin üýtgedi? Ol özi kartinka edip geçirýär-de öz problemalaryny çözýär. Oňky üýtgedimi Gurbanly? Serediň. Her aýda 2-3 maşyn alyp drive edip gezip durar. 2 gün geýýär ýaňky egin-eşigini zyňýar. Gorkýar awlarlar diýip. Iýýän ýerini her gezek çalyşýar. Her gün ýaňky täze powar neme edýär. Gorkýar. Sürýän maşynlaryny gördüňmi, Mersedeslerini? Milli lider başga döwlete gidip prezidente derek işläp gelýär. Gidip kabinet ministri geçirýär. Etjek edini edýär. Kanun günde bozýar. Biz hiç zat diýemok. Biz näme edýäris? Aý ýok-laý bu Türkmenistan näme diýip maşgalamyzy alyp gidýär. Ýok, biperwaý bolmaly. Türkmenistan bilen. Indi näme üçin halk maslahat diýip daýhanlar barmaly köşge. Siziň ýeri almana öz eliňize wagtyňyz geldi. Sen nähili daýhan bolup ýer seňki däl. Nähili ýer seňki däl bolup sen o ýere inwestisiýa etjek. O biri häkim öz ýaňky biznesmenlerine berýär, olam saňa arenda berýär, dwaýnoý arenda näme gerek saňa? Sen gönden göni işlemeli. Ýeriň seňki bolmaly. Şoň üçin hemme daýhanlar köşgüň öňüne baryp bize ýer ber diýmeli. Gadyrly Arkadag bize ýer ber sen düýn çykyşyňda aýtdyň şony Gurbanow görkezdi ýeriň eýesi daýhandyr bize berdä ine bize ýeriň eýesi biz saňa pagtaňam bugdaýyňam öndüreli diýip barmaly siz şo ýere barmasaňyz pikir etmäň höküm hökümet kanunçylyk öýüňize geler öýüňize banditler geler bandit häkim bandit uçastkowy bandit ýaňky kolhoz başlyk bandit etrabyň başlygy Sebäbi siz baraňzokda barmaly ýere. Baryň. Halk maslahaty daýhanlar üçin. Türkmenistanyň 60-70 prosent ýaňky ýaşaýjylary daýhan. Biz barmaly. Şu biziň problemamyzy çözmeli. Onam biz baryp şu ýerde dursak meseleler çözüler. Ataly ogul gaçyp gidýän boldy. Hakyky halk maslahaty geçirersiňiz we bütin dünýä görkezersiňiz türkmeniň kimden kimden. Ine hormatly ildeşler, men size düşündirdim. Ýene bir aýtjak zadym bar. Ine biz çykyşlar edýäs siziň üçin. Kyn görmäň. Size kyn däl. Şu wideony TikTokda, Facebookda onda-munda paýlaşyň. Her kim bäş adam bilen paýlaşsa, eýýäm bizi bir 5000 adam görýär, 25 mün adam. Olam paýlaşsa, Gurbanguly hemme ýerden şu zatlary eşitse gaçyp gidýär. Ine, oturyň ýeriňizde. Şonuň üçin diňe bizi seretmek gerek däl, ýeňişe garaşmak gerek däl. Birinji işiňiz, obada bolaý, Esengulda bol, Kerkiçde bol, ýagny Darganasada bol, bu tarapda, ýagny Nebitdagda bol ýa başga şäherde bol tapawudy ýok, paýlaş. Wideolar paýlaş. Bize reklama gerek däl, biz reklama üçin işlämzok. Bize netije gerek. Netije näme? Türkmenistan azat. Islendik adam türkmen, türkmen graždany içine girip çykyp bilmeli. Onuň konwertasiýasy bolmaly, onuň dostoýnyý işi bolmaly, onuň dostoýnyý medisinasy bolmaly. Maşgalasyny ekläp bilmeli, alýan aýlyklary. 700-800 aýlyk almaly, minimalnyý. Pensiýasy 400-500 bolmaly, 30 dollar däl. Hemme zat 10 esse galmaly. Bu, bu durmuş bolmaz. Şu 10 esse galmaly we bolmaly zatlary 10 essesini ine Gurbanguly ogurlady. Arkadag şäherinde. Ine şeýle ýagdaý. Haýsy ýurtda şu ýaly ýaşaýjylaryň jaýlaryny ýykyp täze şäher gurýarlar? Olar ýaly sen puluň bolsa, olar ýaly ideýaň bolsa, hala çöllük. Gur şu ýerde bir araplaryň edişi ýaly. Täzeden bir ýa şäher gur. Oňa saňa degmezler, berekella diýerler. A sen biriniň ömürlik ýaşaýan mülküni, ýagny döwüp, ýenjip, onam kowup daşary, oň deregine bir psihbolnitsa ýaly ak mermerden jaýlary gurup, onam adamlara bermän, kreditlere sokup, agyr ýagdaýa sokup, o pullar sen öz puluňa gurmaň. Sen biziň pulumyza gurýaň. Sen tebigy baýlyklardan gelýän pullara gurýaň. Näme üçin mugt bereňok? Näme üçin skidka bilen bereňok? Näme üçin ömürlik kredit däl, bez prosent kredit bereňok? Näme üçin adamlar gynýar? Biziň pulumyzy alyp, bize garşy näme üçin işleýär? Ine şu ýaly bir topar soraglar bar, oňa-da jogap bermek. Ine, men häzir kommentariýalary okaýyn, hormatly ildeşler, şunuň bilen men efirimi ýapjak. Onsoň TikToka geçýän, TikTokda gürleşeris. Maýa biz şonda üýşmegimizi gerek we şo ýerden dürli dümen köçelerden, ýagny köçelerden basyş etmegimiz gerek. Gaty dogry aýdýar. Üns beriň. Haçanda biz köşgüne barmaly diýende, haçan biz Halk Maslahatynyň binasynyň öňüne barmaly diýende, şu Türkmenistanyň Aşgabada girmek deşik bolsa şo ýerden gir. Awtobus barmaly. Her kim eşekli, arabaly, maşynly, poýezde, samolýotda barýar. Şu ýere barybam aýdýar, biz Arkadaga haýyştymyz bar. Bize ýerler beriň. Ýer bolmasa biz işläp bilemzok. Şu güne çenli işläp işläp biz gedaý bolup galdyk. Diňe bir ýeriň eýesi gedaý boldy. Bütin dünýäde iň gymmat zat ýer. O ýeriň eýesi ine bärde çasly adamlara berýär, arendasyny alýar, hezil edýär, özi öndürýär, baýaýar. Buraya bolmaz. Şonuň üçin hereket etmesek hiç zat ýok. Ine şo bize gerek. Şonuň üçin e, biz 23 sentýabr men datasyny dogry e, görkezip aýdaryn. 23 mi 24 şo güni halk maslahat güni biz köşke barmaly ýa-da e, halk maslahatynyň geçirilýän ýeriniň binasynyň öňünde. Halk maslahatyna barýar. Halk maslahaty geçýärler, bizem halk ha. Ine şo maslahata barýar. Doly kanunymyz bar. Doly. Welaýatdan girmek bolmak, ol zatlary sen bar, kim saňa görkezme berdi? Gurban Berdimuhamedow gowy şeýle togalap togalap ýaňky truboçka edip bir ýeriňe sokdy. Bize ol konstitusiýa ýazyldy. Welaýat bolaly Türkmenistan graždany bolsak Aşgabada-da baryp bilýär, Guşga-da baryp bilýär, Çärjewe-de baryp bilýär, Kerkä-de baryp bilýär, bu tarap Türkmenbaşa-da baryp bilýär, biz baryp bilýäris boldy. Türkmenistanyň çäginde biz wizasyz baryp bilýäris. Hiç ýaly kanun ýok bolýar. Şonuň üçin haçanda üýşseňiz, olaram çekilerler. Olaram bizar. Şu iki sany ataly ogullar. Şonuň üçin biz herkete girmeli. Ynanyň, polisiýaň 60 prosenti size goşular. Öňüňizde böwet ýok. Waýennylaram, polisleram, prokuratura, MHM-de ýadadylar. Halys bizar. Çökdi Türkmenistan. Ine şeýle ýagdaý. Öňümizde kim polisiýa çyksa ýumruk aryp armatur bilen tekizlemek gerek. Ýok. Adamlar köp bolsa olar yzyna çekilýärler sebäbi bilýär tekizläp gider. Şeýdip biz köşke ýa-da Gurbanyň öýüne basyş edip barmagymyz gerek. Şol ýere baryp syçyndan sorap ýumruk bilen gürleşmeli we. Balanyny çykaryp masgara etjek. Etmek gerek. Türkmençilik köp sag bol sen köp interwýu ýazýaň ýaňky kommentariý ýazýaň diňe biziň kanalymyzda başga kanal. Berekella. Ine şu ýaly gorkmaň. Mende geň görýän biz size wideo goýýas neme edýäs kommentariýa sorýas şony ýazmaga gorkýaň. A sen nähili maşgalaňy gorajak? Sen nähili öz hakyňy gorajak? Sen nähili bagtly ýaşajak? Oň göreşmeli. Bagtly ýaşamak üçin göreşmeli ynanyň. Hatda pul gazanjak bolsaňam biznes hökmünde gije-gündiz işlemeli. A saňa kim azatlyklaryňy, ýagny stabilnostyňy, gowy işleri, ýerleri bersin, medisinany mugt edip bersin? Hiç kim. Görjek. Gurbanyň hezil özem o pullary alyp, olary gedaý edip goýdy. Medisina zatlary. Ynanyň, maňa wraçlar ýazýar. Bolnisaň tutuş sekiz sany iň weduş spesialistleri öz ýaňky CV-sini ugradýar ýa awtobiografýa. Şu ýerde opitalda seň bir on-on bäş sany opitalyň bar, şu ýere salyp bolýan bizi işe diýip. Haýsy döwletde şeýle gidýär? Otdeleniýe. Masgaraçylyk dälmi? Wah, Gurbangulyny şu gün saklamak masgaraçylyk. Serdar Berdimuhamedow prezident edip ýa kabinet ministriniň başlygy edip saklamak bu bir masgaraçylyk. Gurbanguly näde namys goýdy, ne-de duz çörek goýdy, şonuň üçinem oňa rehim etmek geregi ýok, diňe ýumruklamaly şol haramy. Ony basmaly. Türmä basmaly. Owadan depede ona wideo alyp bütin dünýä görkezmeli. Türkmen halky diktatorlar nädýär. Türkmençilik gaty dogry mert halk birleşmeli we bu haramlary ýok edeli. Kaddafini ýalaňaçlap ýenjip urdular Gurbanguly dagy nämeçe. Gaty dogry diýýär. Ar namys gutardy onda da razy bolup ötüp galdyk. Raşid bilen Gurbangulyny bilen bir ýere alyp izdiwaç etmeli saçlaryny syrmaly. Gaty dogry. Gyzynam orta çykaryp ýalaňaçlap ortada ulaltmaly. Indi o zatlara türkmen barmaly däl ýöne biz kanun esasynda şuňa gowy jogap berip şonuň hakyky jenaýatdygyny subut edip biz türmä salmaly bütin dünýä görkezmeli. Biz bespredel edemzok. Olar etdi ýöne biz kanun esasynda olara ýaňky çäre görmeli. Gurban doly konçenli bolup gutarmaly şol wagt şol gün. Niçego нет вечного под луной, skoro придет расплата. Расплата никогда не придет, пока мы ее не сделаем. Это аксиома жизни. Мы должны шевелиться. Расплата наступит, когда мы будем защищать закон, когда мы будем защищать справедливость. В противном случае не будет расплаты. Это продолжается 35 лет, поверьте. Men polny kontrol edip yzynda ýörün bulaň. Nesip bolsa gapana düşüren Gurbanguly Raşid Meredow. Raşid Meredow boýunça aýratyn men çykyşlar etjek ýa bu haramzada hakyky içaly we türkmeni satan adam watan dönügi. Ahlanda kimler bar, kimler dur we nirde oturýar hemmesini habarym bar. Indi habar bilmek gerekkä barsaň duzga şol. Wah sen bir elime düşseň bir birden dişiňi sogup özüňe özüňe ýuwdaryn. Da praýelno. Myrat aga tizletseli ato gowulyga ýetenok eltenok gaty dogry biz gowulyk bilen gutarmas men göni aýdaýyn ahyr türkmeniň bir gylygy şeýle çydýar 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 bir zryp bolsa saklap bolmaz şu eliň öňüne kim gelse ýençip bilýär ýumruk bilýär şonuň üçin biz oňa graždan uruş diýilýär biz oňa barmaly men MHM polis sud prokuratura işgärlerine ýüzlenýän waýenna ýüzlenýän Halky şoňa eltmäň how mümkinçilik beriň şular ataly ogul bilen duşar ýaly. Galan zatlary oňararlar şular. Pikir etmäň ýurt ýykylar, ýurt ýiter ýok how aldanmaň o zatlary. Ýurdy elläp biljek adam bolmaz. Halk dur o ýerde. Hany daşyndan biri gelsin halk böker. Olar ýaly bolanok öz türkmeniň gelip öz içaly bolup watany Putine satyp gyryp ýör Türkmenistany. Olam gyranok. Şeýle bir şertler döredýär welin, gyrylyp dur. Siz näme oňa serdeňizokmy? Ar-namys galmadymy? Sizde mümkin galan däldir, ýöne ata-babaňyzda bardyr-a. Şolar şeýle ýaşanok-a how. Olar bir adama hormat goýup, namysyny saklap, ar-aryny saklap gezdiler. Siz näme üçin olar ýaly göt ýalak bolmaly? Arkadag şöhrat. Ýaşulyň göküni. Ýaşuly bom ondan. Içip syçyp ýör, hajy diýip. Ana çagajyklar köçede ölýärler. Ene köçe zyňyldylar, ýaňja wideo görkezdim. Hany hajy? Türkmenler, musulmanlar, öz türkmeniň, öz halkyň Türkiýede ölýär. Jesedini getirenok. Hany hajy? Rossiýada ölýär, jesedini getirenok. Näme edýär? MHM-ni ugradyp şöýdür ogurlap gaýdýar. Halka garşy göreş. Hany hajy? Hany hajy arkadag? Görkeziň maňa hajy arkadag. Kimiň arkadagy? Nämäň hajysy? Näme Mekgä baryp geleniň bilen hajy bolýaňmy? Seň kelläň beýniňde üýtgeşik bolmaly. Ol näme? Samolýoda mindi. Şu ýere baryp arak zat içdi, zat etdi, baryp neme etdi, şöyle çekdi gaýtdy boldy. Hajy. Gelibem bir-iki gezek çykyş etdik, tankytlap hajy diýip. Indi maňa hajy diýmäň, indi maňa alym diýiň. Ýaňky türkmen telewideniýe neme, statusyny çalşyp goýdy. Moşennik. Obyçnyý moşennik. Halk galaýsa, ýeriň aşagyna gidip gidýän moşennik. Gahrymançylyk eden zady ýok. Bir ýerde halkyň öňünde ýa-da beýleki döwletiň öňünde gahryman bolup görenok. Putini görse aýagyny ogşap başlaýar. Erdogana barsa don berip, seň meň doganym diýip, näme diýseň etjek diýip, ýalbaryp başlaýar. Özbegistana barýar, wah seň doganjygym diýip oňa don berýär. Gazagystana barýar, onam edýär. Ýallak. Obyçnyý ýallak. Obyçnyý ministr ýallak. Muňa ýaňky Žadan Tramp oýnap, bar Nyýazowy öldür, bizä ýadadyk, ýaňky huşundan gidip ýatyr, alty aýlap döwlet dolandyrmaly, bar öldür, bolmasa seni basýar diýseň, bulam baryp ölüp gaýdar. Awlap. Ine, bolmaz. Obyçnyý moşennik, ýaňky medisina ministrliginde işlän moşennik, ine, prezident bolup ýör, onsoň milli lider bolup ýör. Kim muny belledi? Kim ses berdi? Ine, Türkmenistanyň 4,5 million halky bar. Biri ses berdimi şuňa? Ol ýaňky prodajny ýaşululardan başga. Ýok. Hiç kim berenok. Ogly karar çykaryp goýardy, boldy, tamam. Şu günden başlap şol. Ertir atyna-da karar çykarsa, şu günden atam Arkadag, ýaňky halkyň hem atlaryň arkadagy diýip çykarsa, biz ýene-de Arkadag şöhrat, at Arkadag şöhrat diýip gygyrar. Ite-de item itleriň arkadagy diýip çykarsa, ertir oňa-da gygyrar. Itleriň arkadagyny şöhrat diýip. Olam bir elinde aty, bir elinde itini saklap gezer. Biz arkadaglar diýip. Gülkünç dälmi? Bolar how şol, hiç zat diýmesem. Bular idiot, gutaran idiot. Ynanyň, hökümet işleýänlere aýdýan. Şular ýaňky bir-biriniň arasynda ýaryşýarlar. Men haýsy gyzy zorladym, men haýsy gyzy zorlap bildim diýip bir-biriniň arasynda ýaryşýar. Hökümet işleýän adam bir moral taýdan, ahlak taýdan normal bolmaly. Super däl, normal. Sen normal şul ýa düşünjeň bolmasa, sen nädip hökümet işlerinde hökümediň wajyp meselesinde dogry jogap bermeli, dogry çözüp bilmeli. Şonuň üçin Gurbanguly bandit lohatron edip, ýa moşennikleri ýygnap, indi lohatron edip hemme türkmen graždany lohatron etdiler. Ine şonuň üçin Türkmenistan düzelmedi. Ine şonuň üçin oppozisiýa bolýar. Şonuň üçin oppozisiýa size ýol görkezýär. Şuny edeliň adamlar. Muň geljegi bar. Ine şu zadyň geljegi ýok. Biz häzir batarys. Bat, batdygam. Sag bol Türkmenistanyň daşyndaky işleýän migrantlara. Şolara gahryman medallar bermeli. Hersine. Şolar Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýärler. Şolar saklap durlar. Konwertasiýanam hemme zadam. Şolar bar, Türkmenistan bar. Şolar bolmasa türkmen halky ýitip gidýär. Boldy. Ine ýazaýyn. Gaty dogry diýýäň. Özümi üýşüp ýok etmeli tagamlary. Biz topar bolup üýşmegimiz gerek. Indi hökman hemme halk üýşmeli däl. Öz toparjyňy ýasa, bäş, alty, on adam. Şolar bilen ýöre. Beýleki beýleki topary, beýleki beýleki topary. Başlangyç wideolar paýlaşyň. Şu aýdan zatlarym hemmeler eşitmeli. Hemmeler eşitse, kellesinde, aňynda ideýalar döräp başlar. Eý, dogry aýdýar, bizem gymyldamaly. Onsoň sen ýeke bolmaýaň. Şonuň üçin birinji etap paýlamaly wideony. Hemmeler eşitmeli şuny. Her adam bäş adam paýlaşsa. Olara-da haýyşlar, senem bäşe paýlaş, gaýrat et. Imoda storýa goýuň. Şu Türkmenistanyň deşigi bolsa sokuň şöyle. Ondan özlerem açylýarlar. Sebäbi olar gorkýarlar. Ynanyň, betonla internet ýapyp, informasiýa çykmaz ýaly saklaýarlar. Eger biz şuny proýew etsek, şol gaçyp gidýär, ho. Köşke barmagam gerek däl. Biz şonam edemok. Kommentariý ýazamzok öz pikirimizi. Ýöne gizlenip, ýa ýeňiş garaşyp. Ýeňiş gelmedi. Biz şony etmesek diýýän. Men-ä her wagt özüm gazanyp öwrenen hemme zatlary hiç kimden hiç zada garaşamok, tama-da edemok. Özüm gazanyp öwrenen. Sizem şeýle dursuňyz. Şonuň üçin indi herekete giriň. Hormatly ildeşler men häzir TikToka girýän. Şonuň bilen men efirimi gutarýan. Köp sag boluň diňleýäniňiz üçin. Haýyşdym ine daýhanlara ýetiriň şu wideony düşündiriň. Her kim bäş bäş adam bilen paýlaşmaly şu wideony. Bizi dört-bäş müň adam görýär regulýarno. Şolar paýlaşanda eýýäm 25 müň adam görýär. Olara-da haýyş ediň her kim bäş paýlaşsa ýaýrap gider. Köpüsi bilenok, nähili ýöremeli, näme etmelidigini, ine biz aýdyp dur. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli.